Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene-de siziň bilen dewlet lider Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde siziň bilen Eýranyňky türkmenleriň problemasy boýunça gepleşjek bolýan, bira oňsoň Türkmenistanyň problemalaryna geçjek bolýan. Eýranyň ýene Kümmet Gowuz şäherine Arap sürüp owazyna bir adam, türkmen däl adam, şol owalardaky ýaşaýan türkmenleriň ilk sany bir 7-8 ýaşly gyzy ýa-ni alyp edilirjek bolupdyr. Munam yerli owadaky ýaşaýan adamlar görüp tutupdyrlar da muny urupdyrlar. Ondan soň şol adamlar bu adamlara şähere baryp, şäheriň hekiminiň öňüne ýa-ni kiçik mitin demonstrasiýa edip, hekimden şol adam jenaýaty çekmeli diýip ýa-ni talap edipdirler. Ine hekimligim polisiýa işgärden çağırıp şöyle bir çakmışyk bolupdyr şol adamlar bilen. Ine şo ýerde adamlarym polisiýaň ýa-ni güýç görkezýänine gowy görkezýänini bular daşlapdylar. O ýerde türkmen oglanlar tutulupdyr. Gepim tümmek ýeri şu ýerde ine şu Eýranyňky türkmen owalaryna şol ýaly bir jenaýatçy iş bolupdyr. Inni şu türkmen adamlar şol adamy şol karanlyk etjek bolan adamy jenaýata çekmeli diýip öz hak hukuklaryny talap edipdirler. Şu ýerde bir bellek geçşek lazım. Men ine bizim vatandaşymyz bizim opozisýonýar güreşýän oglanymyz ýaşulymyz Düýeci Muhammed Düýeciň ine haýyşy boýunça men şol aksiýany gollaýan şu Muhammed agyň aksiýasyny şu ýerde Eýranyňky ýaşaýan bizim türkmen doganlarymyzyň öz haklaryny almagy dogry ýoluny biz bellek geçýär. Mundan başga şol Kümmet Gowuz şäheriniň hekimine we Eýran hökümetine ýüzlenýän siz Eýranyňky ýaşaýan türkmen adamlaryň haklaryny berjak edin. Siziň borjunuz bar. Ikinciden hem Eýran halky, Eýranyňky ýaşaýan türkmen halky bizim türkmen halkymyz ýaly başga bir halka garşy däldir. Ol diňe parahatlyk we agzybirlik isleýär. Olaň owlaryna parahatlyk we adalatlyk höküm türer ýaly şular ýa-ni hekimiň öňüne çykyp haýyş etdiler. Ine şul adamy jenaýata çekin, şul adam haramlyk etdi, bolmasa adalatsyzlyk bolýar diýip. Şonuň üçin biz şolaryň talaplaryna goşulýar we Eýran hökümetinden ýa Kümmet Gowuz hökümetinden biz haýyş edýär, şol adamy jenaýata çekip şol ýaş gyzlary, intek 8 ýaşly gyzlary elde girmek haýsam bolsa bir milletiň gyýjagylary bolsa haklary ýokdur. Şonuň üçin şol ýaly adamyň öňüni almak üçin jenaýata çekip ýa-ni adalatlygy görkezmeýin. Indi bolsa hormatly vatandaşlar, men Türkmenistanyň problematyna geçjek bolýan. Birinji bilen men köp vatandaşlarymyz bilen gürleşýän, köp vatandaşlarymyz maňa jaň edýän vatandaşlarymyz şular köp soraw berýär, dürli sorawlar. Käbirlerine men jogap berýän, berip bilýän kämil görýär şu jogaplara. Käbirlerine bolsa siziň bilen maslahatlaşmaly bolýar. Ine mysal üçin bir vatandaşymyz soraw berýär. Biz haçan aeroportda çykyp ýollaryň açylmagyny talap ederdi. Ine şu soraw şuň şertleri ýa-ni çözülmek şertleri köp ýollar bar. Şu mesele. Mysal üçin biz miting edip, protest edip, aeroportda çykyp öz ardymyza aýdyp, ýa miting protest etmän diňe ardymyza aýdyp, ine biz Türkmenistanyň ýaşaýan grajdanlary, Türkmenistanyň ýaşaýan grajdanlar, biz Türkmenistanyň grajdanlary biz öýe gaýtjak bolýar. Bir ýyldan gowrak biz Türkiýede otyrs, pullarymyz utardy, işlerimiz ýok, pasportlarymyň möhleti geçdi, biz öýe gaýtjak. Ine şunu protest diýdiňem bolýar, protest diýmediňem bolýar, şikaýet diýdiňem bolýar, öz hakyny almak diýdiňem bolýar. Şu ýerde hökümetiň, Türkmenistanyň hökümeti şol adamlary Türkmenistanyň içine salmak borjuny bir ýyl munazal etmän gelýär. Ine şonuň üçin şol adamlar öýüne gaýtjak bolup öňe çyksalar, bu Türkmenistanyň hökümetine garşy däl. Bu Türkmenistanyň hökümetine ýene bir gezek ýatly şol adamlar daşta galdylar,
koronavirusun bedbaxçylygy sebäpli Türkmenistan'ın hökümeti yerine yetiriş hökümet bolunsoň şol adamları içine salmaly. Ine şu ýerde hiç hili hökümete garşy ya bizim vatanymyza garşy akçy ýok. Ine şonuň üçin biz şolary gorlamaly. Biz opozisiýon güýçler, biz dogrudan hökümetin ýol başyny ayırmak üçin görüşýär. Ýöne şol ýaly adam öňe çykanlar, öýe gaýtjak adamlar çykanlar, ol bir opozisiýon hereketden, ol bir adamların öz haklaryny almagyna we Türkmenistanyň hökümetiniň öz borjyny ýerine ýetirmäge bir aksiýa. Bu opozisiýa bilen hiç şey bagly. Ýöne opozisiýa şu adamlaryň ýa-ni kyn günlerini, düşen kyn günlerini gözüňe tutup şolary gorlar. Ol bir başga da iki dürlü zat ýa-ni bir mesele gelýär, ýöne iki dürlü zatdyr. Şonuň üçin ine şu meselede bize soruyalar adamlar bize kömek etbilýäňi şu meselede. Howa bize edilýär. Siz şu ýere barsaňyz, biz jurnalistleri çağırıp, biz çykyşlary edip, bütün dünýä ýaradyp bilýär. Ol sizin öz haklaryňyzy almagyna we Türkmenistanyň hökümetiniň sizi Türkmenistany uğratmagyň esasy ýa-ni basyşy bolup durur. Şonuň üçin biz kömek edilýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümeten öýe gaýtjaklarym dogry düşünmeli. Bu aksiýa hiç opozisiýon hereketler bilen bagly. Öýe gaýtjak adamlar ol bir höküman suratda aktivist bolmaly ýa-da opozisiýoner bolmaly diýär. Ýok, ol ýöne maşgalatyna ýetjek bolýar. Masalan üçin Berdimuhammedow, siz günne maşgalaňyzy görýäňiz, ýa-ni çağlaryňyzy, kepdede bir gedek aktyklaryňyzy görýäňiz içiňizde. Ine şu adamlara öz çağlaryny, öz maşgalatyny bir ýyldan gowrak görünmedi. Käbiler 5-10 ýyl öýlerine gaýtjak, ýa-ni ýüregine düwdiler, öýlerine gaýtjak diýip şol öz ýüregine düwen zadyny ýerine ýetirýär. Ine onuň üçin siz şolary aktivist ýa ine şolary opozisiýoner diýen bolsaňyz, onu sizin kelleňizde bir problema bar. Şonuň üçin ine şu soragy maňa berildi, şu çözgütleri köp. Biz şunu politik akraskasyny berip bilýär, ýa-ni politik renkini berip bilýär, ýa-da politik renkini bermän adamlar galanna biz politik hökmüne şonu belirlep geçýär. Şonuň iki ýol bar, durly. Ine şonu nähili görýäňiz özüňiz. Biz hökman suratda gorlar, öz grajdanlarymyzy, şol öz bedbaxçylykdan çykýan ýagdaýynda we hökümete basyş edip biz gorlar. Ýöne ine sizden bir haýyş bar, şu mesele siz maňa jogap berin. Näçe adam gitjek bolýar? Kim gitjek? Hakykatdanam gitjekler bir ulumöçörlümi? Eger bir 100 adam gitjek bolsa biz gorlar solary. Ýöne 100 adam bilen bu aksy kyn bolar. Çykmaly bolanyny biz bir günlükde, bir hepdelikde 10 günlük çykmaly şol aksy. Şonu biz düşünmeli. Birinji. Ikinji biz çykanmazda 300 adam çyksa da şonu gollaw 2000, 3000, 4000, 5000, 10 000 adam gerek. Olar gidesi gelmese de, gaýtmasa da, ine mysal üçin şu gün sen işten ruhsat alýan, gidip aeroportda şolary gollaýan. Olaň çaýyny, suwuny akelip berýän, puluň bolsa naharyny akelip berýän. Şol adamlar şo ýerde beton ýaldyrmaly. Öýe gaýtjak, biz jurnalistleri etdirmeli, ýa-ni biz bütün dünýä ýaratmaly. Şol adamlar beton ýaldyrmaly, öýüne gaýtjak diýip. Olar prezidente garşy däl, olar öz maşgalalaryna ýetjek bolup durmaly. Başga ýol ýok. Ýöne beýleki aktivistlermi, ýöne grajdanlarmy, ýöne adamlarmy, türkmen bolsaň öz vatandaşyny gollamaly, baryp kömek etmeli. Ýa-ni biz müňläp durmaly şol. Kimde kim işinden ruhsat alıp bilse bir gün gitmeli. Başga adam beýleki gün. Beýleki bilen janlaşyp 3-4 bolup gidin, 5 bolup, 10 bolup. Ýöne şol aksiýany, şol adamlar gollamaly. Aksiýa diýmek hökman opozisiýon aksiýa däl. Aksiýa diýmek, action diýmek ýa-ni bir hereket. Bu halkyň hereketi. Ol hökman politik taýdan bolmaly. Ol bir ýöne herekeden bolýar. Mysal üçin sadaka edýänler, onuň bir aksiýa, bir hereket. Ýa bir mazarçylykda sadaka edip bir öwlerde üýüşüp, ýa-ni adamlar bilen omin edýänler, onuň bir aksiýa. Ol religiozna aksiýa, sadaka aksiýasy. Şu ýaly şu öýe gaýtmak aksiýasy, hökman politik
Hökman sen ýa-ni şolar bar gowlasaň sen hökman apasanýar diýen zat ýok. Apasanýarlar ine biz ertiden akşama çeli ofitsialny hat ýazyp, ýüzüne basyp hökümet çalışmaly. Bu hökümet Türkmenistanyň halkyna kömek edenok. Tersine gırıp barýar faşist ýaly diýip biz aýdyp gelýär. Ine biz apasanýar. Galanlar mysal üçin näde? O näde diýmek şu Türkmenistanyň 100% adamlary Türkmenistanyň prezidentine alyp barýan fiýatyna näde? O diýmek olar apasanýar da. Olar näde? Olar kritik etbilýär, tanqid etbilýär. İçinde ýa ýoldaşlaryň ýanyna onda da olar apasanýar da. Olar aktif bolup bilýär, aktivist bolup bilýär. Aktivistler soň bir topyň lideri bolup bilýär. Onsoň bir uly lider bolup bilýär. Ine şular apasanýar. Şonuň üçin ine şol aksiýa politik aksiýasy däl. Bu aksiýa halkyň hereket aksiýasy. Ýöne biz apasanýarlar şol aksiýany gollar. Ine maňa jogap berin. Egerde kimde kim gaýtjak bolsa, näçe müçberli adam takminan gaýtjak bolýar. Ve näçe müçberli adam takminan gidip gowulajak bolýar. Şoňa görä biz ýa-ni şol aksiýany başlar. Ine şu torosyle berli, biz şonu ertiren başlamany taýar, diňe bagly. Şoňa kommentariýalarynızda öz pikirlerinizi ýazmaňyzy haýyş edýär. Ýok, açyk efirde ýazjak bolsaňyz Telegramda ine meniň ýa-ni adresim we telefonlarym ady imoda, WhatsAppda, Telegramda maňa açyk öňüňizi ýazyp bilersiňiz. Öz pikirlerinizi. Indi men başga togra geçjek bolýan. Türkmenistanda bir bolup geçýän zatlary. Türkmenistanda şuň bahalar uçup başlady. Mumum aňyr başy esasy bir problemasy ýa-ni ortaň diýişýär prичинasy ýadyňyzda bolsa biz haýyş etdik pul geçirmek içine. Bolu stop edin. Minimalny geçirin. Sebäbi siz Türkmenistanyň ykdysadyny, sosial problemlaryny çözüp gelýän Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümetiň ýol boşatyna derek. Ine şol miweler çykyp başlady. Sizin eden hereketleriniz. Dollar galyp başlady. Biz öňe aýdýardyk. Harytanyň bahary galyp başlady. Sebäbi gynansak da ine şulat gürközi Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistany dolunduran düýünden öňüm häzir. Pullar ýokardan ýagan wagty ýa-ni bizim tebii baýlyklaryny satyp öz guruluşyk biznesi edip hedil kime izlese ministr edip şoňa da ýa korrupsiýa etdirip, gezdirip ýördi. Indi o günler geç gitdi sebäbi ykdysadyýat bütün dünýä bazaryna çöküp başlady. Çöküp däldi, açyk peterip başlady. Globalizasiýa gidip başlady. Globalizasiýa diýmek indi Özbegistanyň ekonomikasy Türkmenistana bagly. Türkmenistan ekonomikasy bütün dünýäň ekonomikasyna bagly. Şoňa şu ekonomikler şeýle sepleşdirip bu zynjyr ýaly içine giýişip, biriktirip başlandy. O diýmek näme? O diýmek şu gün dünýäde newitin bahary gaçdy Türkmenistanyň ykdysadyndan ýa-ni derrew bilinýär. Şoň ýa-ni derrew ýagdaýyna täsir edýär. O diýmek näme? O diýmek şu gün biz ýolbaş hökmüne Türkmenistanyň ýolbaş hökmüne ukyply, ykdysady düşünýän, sosial soragyny çözüp bilýän, tehnik, tehnologik we pudoklaryň problemalaryny çözgütini çat ýagdaýda tap bilýän, täze tehnologiýalary ulanyp, şonu reformlar hökmünde Türkmenistanyň pudoklaryna giýredip, toparlar döredip, ekspertler çağırıp, ekspertleri dolandırmak diýmek olardan güýçli bolmaly. Şu zatlar et bilýän ýolbaş gerek. Gynansak da Berdimuhammedow şo ýolbaş, şo diýen ýolbaşlaryň ýanyna baranoga aňyrda dursun. Şol hatara ýerenok. Şonuň üçin bu bir bawaraply bir ýygaly oglum, ýa-ni Niyazowyň şansy bilen şoňa garnaşlyk tarapyndan kömek edildi, gulugynyň çekilip ýokary çykaryldy. Ýok ýerden asmandan şoňa hemme zat gaçdy. Indi bolsa näme çegenok Türkmenistanyň ykdysady kyn ýagdaýyna, bütün dünýäniň ykdysadynyň kyn ýagdaýyna bu ajrapdyr. Bu dogry sebäbi inesi ýokary samolyotda minýär, ýa-ni uçýanys ýokary 10 000 kilometryň başyndan
öňdäki pilot ya inni sensör diýe-de ýani şturwaly size berýär, ýani sürmeli. Siz şo ýerde 10 kilometr ýokarlykda şturwal eliňizde öňgürüňizde samolyotyň sürmäne aňarda dursun, birinji ýerek minýär. Ine şo ýagdaýda şu bizim döwletimiz dolanyp gelýär. Düýünden ukypsyz edýän işini bilmeýän, her kiçik zada ýapyşyp ulu zatlardan galýan adam. Şonuň üçin bu diversifikasiýanyň nämedigini, bizim giýdejilerimiziň ýa-ni mäkilleşdirip, ulu giýdejili pudoklary döretmek, kiçik giýdejili pudoklary näil östürmek, bunyň arasynda ýa-ni bagnaşyklar näil bolmaly. Mysal üçin o hojalyk östürsen maldarçylyk awtomatik göstürýär. Maldarçylyk östürsen ýeňil senagat awtomatik göstürýär. Sen şonan gözüňde tutmaly o hojalygy östürende. Onu diýmek transport, logistika öskürýär. Onu diýmek guruş biznesi öskürýär. Şol zatlary o hojalygyň reformasy edeninde şol pudoklar, sepleşdirilen pudoklar galyp gitmeli. Şoňam şertlerini şoňa serlerinde gözüňde tutmaly. Ine şu zatlary multi problemleri bir gerek görüp bilmek gerek. Ine şoňu ukyp bolmansoň bu ýöne ýa-ni ýürebilmän ýykylyp ýatyr. Şonuň üçin men başgaça bir ýöne körek düşündirsem, häzir bütün dünýä bazarına, bazar ykdysadyetine söwüş gelip dur. Kim bütün dünýä valutalaryny öz ýurduna çalt çekip biler. Söwüş gidenine prezidentler, ekonomika ministrleri, maliýe ministrlikleri we pudoklaryň ministrleri, prezident esas serkerde, ine şonuň ýanyna ýa generallar bar. Ine bizim serkerlerimiz uruş edip görmedik. Uruş söwüşinde aljyrap dur. Ministrler bolsa şoň agzyna seretip dur. Onun daşyndan bizim serkerlerimiz görüşmäne derek, ýa-ni kiçik ýerine aşağı ýerip gitara çalyp aýdym aýdyp ýör. Düşünmän. Ine şu ýagdaýda biz bazar söwüşinde, bazar meýdançasyna oturup barýar. Uzundan. Men näme üçin beýle diýen? Serdim. Bir toý sowmak üçin 1 milliard pul gerek. Şundan 5-6 ýyl mundan 1 milliard bir gurtly firmaň büdjeti. 5 ýylda şunun bir toý sowmak üçin şo milliard gerek. Ýadymyzda bolsa Niýazow sizi millioner ederdi. Bu adam bolsa bizim milliarder etdi. Bizim milliarder bolduk ýöne bizim milliardymyzyň hiç ýeri ýa-ni hiç ýeri valutan hiç ýeri nemesi ýok. Hümmeti ýok. Bir dollar uçkul botyr. Dollar hümmetde ýa-ni bizim manadymyz kagyz bolup barýar. Ine şonuň bilen kagyzdan bolar. Sebäbi häzirki günde bütün dünýäde ykdysadyetler, ýa-ni döwletleriň ykdysadyetleri birek bilen görüş edýär. Kim öz içiniň ekonomikasyny daşyndan gelen bazaryň şertlerine gawat geldirip, tykşytly edip, diversifikasiýa edip, östürip, täze tehnologiýalar ulandyryp, täze ýa-ni çözgütler tapyp, bolmajak zatlary edip, öňe gidýän reformalar bilen. Bu bolsa ol ýa-ni öňe gidýän, dipgine gidýän ýurtlaryň arasynda däl, iň ýyzda 180-nji ýerde ýa-ni döwletleriň arasynda. Biz bütün dünýäde diňe siýasat aýdan, ykdysadyýat aýdan, sosial aýdan maskara däl. Biz bütün dünýäde men pikirimçe bizim galaktikamyzda da maskara bolduk. Bu real döwlet ýok. Ine şonuň üçin men size düşündirýän Türkmenistanyň ýerine ýetirji hökümetiň ýolbaşçy bizi diňe tupiga diýär. Biz şunu näçe çalşyp bilsek, şonça da çalyp bir täze durmuşa ýetkidip, täze ötüşe ýetkidip, reformalar ulalyp, şo bilen başlap biz baý we baxtly ýaşar. Indi men näme üçin şu zatlary düşündirýän? Ine bir topar adamyň jaýlary ýykyldy. Bir topar studentleriň enatasy kösenip ýör. Olaryň ogullary, çaglary, gyýlary daşyr ýurtdy. Günne öz eklenjini näil çözjegini bilmän stroykalar işläp, ölüp gidip durar, awariýa düşüp, beýlek edip, ol bir betbaxçylyk etip dur. Türkmenistandan pul geçen ok. Geçti de möçber gatyp et. O möçberde ýa-ni zapas bolmasa, zordan studentler gününü görýärler. Indi
oku dowam etmege bir sonra inni özüni eklep bir ölmem saklap bilmek özüni ol bir esas problem bolupdy. Ine şol enatalara ýüzlenýän. Häzir biz nesip bolsa bu krizisin netijeleri boýunça bizim adamlarymyz geday boldy. Indi bizim adamlarymyz öýlerini eklebilenok. Indi şol nırklar gally. Şol karşılığına çıkıp başlarlar şol adamlar. Protestam däl, mitingden däl, öz näde açylygyny açyk aýtlaryna aýtmagyna. Sizem çykmaly. Sizin hem çağırlarınız kösünüp biyor. Yöne dım oturmalı. Sizem yıkı däl. Sizin kıyalı beylik adamlarım var. Bilirişip azıyır olup çıkmalı biz. Başka yol yok. Şunu edecek olsa. Başka da kimin cayı yıkılan olsa Aşgabat, Ahal, Mari, Balkan, Levap vilayetlerine, Daşol vilayetine çıkın sizem. Öz caylarını ne mesafına yıkıldı? Şu caylara yıkılan vakti şu günün bazar nırkınına size pul vermelidir. Ondan siz elitkadan alýaňyz mı ya teýärde bir jay başga ýerden gurýaňyz mı? Ol öz işiniz. Size berilmedi şu an. Diýmek sizin haklygyňyz bozuldy. Türkmenistanda, Aşgabatda, Garadok, Köşe, Çırçyk bir topar ýerler ýykyldy. Adamlar näme dum otýar? Näme alaňyz öz ýykylyn azap edip zordan salan jaýlaryňyz ýykylyp gitdi. Näme üstünden ýol geçýär. O sizin problemaňyz da. Ol hökümetiň problemasy. Näme şo jaýlar barka üstünden ýol geçirýär. Birinji, ikinji ýol geçirýärmiň. Şo ýerdäki ýaşaýan adamyň jaýyny satyn almady. Soň sen şo satyn alan soň ýa ýykyp bilýän. Onu hiç şans vermän, ýykyp soň bir zat berer. Ol bir arzamak, ol bir kezzapçylygyň Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümetiň kezzaplygy. Ne şu kezzaplygyň ýa guruşuk biznes ýaly bir kezzaplyk, administrativ kezzaplyk. Sebebi ol öz kultuny ýa-ni öwüp senin jaýlaryny ýykyp ine bütün dünýä görkezýär. Ol bir öz behwidi üçin edýär, o sizin behwidiňiz üçin. Şoň üçin biz şoň galmaly. Biz durmaly. Ine bir topar adamlar jaýlary betbaççylyk bilen ýykylyp gitdi. Helem hökümet kömegine. Näme çyp turanyz? Turun sizem. Sizem haklaryňyz almaly. Hökümetin ýürüýtürişleriniň büdjetinden statýalar var, maddalar var. Size hökmen kömek etmeli. Rezerv diýilýän statýalar var. Size kömek etmeli. MÇS var, MÇS'in büdjeti var. Onu size kömek etmeli. Näme çypedilen opsanaty? Sebebi senedin lewap betbaççylygyndan MÇS bizde var. Tiz ýa-ni gulluk kömegi. Han açmady onu. Aýtmadylar, olar taýýar bolup durdy. Sen ýa-ni Çiburaşka oğlu wagt gaýtdy lewaba. Olam bir asmanyň düşenýäli, ýa-ni siz öz işlerini çözüp, ýa-ni deputatlar bilen gürleşip olar ukazany berip gaýtdy. Ay bir ýöne ýa-ni kim şifrelary erwet goýan bolsa oňa söýgün kişi bolup gaýtdy. Sizi basaryň eýder. O zatlar o sözleri gowja dolap jübiňe sokunda gaýıp çykarmam. Ýoldaş Çiburaşka. Siz prezidentin orunmasary kabinet ministrdi. Kabinet ministrinin ýoldaşy prezident, birinji ministr ýaly. Ol iki wezipeni hem özüne ogurlady. Siz şoň ýoldaşynyň orunmasary bolansoň, şol kabinet ministriň. Siz balnisa baryp adamyň ýagdaýyny, hal ýagdaýyny görmeliňiz. Jübiňizden pul çykaryp, ogurluk edýän pullaryňyzy adamlara kömek etmeli kireniz. Şöyle dermanlary ýok. Olar ölüp ýatýarlar. Bir topar adamyň jan saglygyny ýa-ni halat ederdiniz. Size o zatlar gerek gelse, onun size behwit ýok. Size 2 tane, 3 tane deputaty gyssap şu ýerde ýallaklar bilen öňünden gürleşip, olaryň ýa Türkmenistan prezidentiniň paçaga uratmak üçin ýöne taýýarlyk geçirip gaýtdylar. Ine bar edenler. Şonuň üçin gadyrly watandaşlar, biz öz adalatlygymyzy we öz arz-şikaýetlerimiziň jogaplaryny talap etmeli. Başga ýol ýok. Biz çykyp hökümete garşy däl, biz çykyp watanmada garşy däl, biz çykyp öz döwletimize garşy däl. Ýok, biz adalatlygy Türkmenistanda höküm sürdürmek üçin çykýar. Şonuň üçin sizin hemmäňize haýyş edýän, siz
bizim Türkmenistan döwletimizi, bizim Türkmenistan watanymyzy, bizim halkymyzy öňe ötüşe gidermäne inni kömek edin. Türkmenistanyň gahrymanylara ýene olarak bildirilýän. Häzir Türkmenistanyň listovka paýlap, oglanlar adamlara informasiýa ýetirip, el aýagyndan ýanky közelmän kömek edip durlar. Köp taňry ýarkasyň edýän işlerinde ol gahrymanyçylyk din etsizler bizim etmeli. Her kim öz ýerine. Sen şu gün Türkiýanyň bir deşigine çopanyp oturýarmy? Elinde smartfonuň barmy? Al paýlaş listovkalary, al paýlaş videolary. Iwer dünýäň şu künje bolsa, öz garyndaş, dogan, ýa türkmen nomer bilýän bolsaň, iwer Türkmenistanyň içinde daşynma, oturma. Her kim şonu etmeli. Ine şeýdip biz ýa-ki informasiýany paýlaşyp, her kim okap, men ýeki özüm däl ekeni, men ýaly kösenýän adam hemmet ekeni, bularym galjaga taýan eken diýip, ýa-ki galyp bile biz açyk-aýdym aýdyp Türkmenistanyň prezidentini ýa aýyrar ýa-da işleder. Ine men size gysgaça şu günkü çykyşymy aýtjak zatlaryny aýtdym. Ine sizin soragyňyza jogap bereyim. Şol bir videoň kommentariýasyna bir adam ýazypdyr, bu kommentariýa insanyňyzy näme üçin ýitirýärsiňiz? Türkmenistanyň grajdany hemme ýitirip biljek zatlaryny ýitirdi. Hatta inni hemmelerden kaçıp adamçılığından yitirip barıya diýýär. Gaty dogry belläp geçipdir. Gaty ýetirilipdir problema türümi. Ýene bir belläp geçişiň elýär. Bir kommentariýa okudum men soňky çykyşymda. KK etragyň türkmen gelinleri Amerikanyň şpionymy ýa-da bu haramurinyň täze oýnatgy ýollarymy diýip. Öňkü videomda, geçenki videomda bir gelinejemiz güýçli kommentariýa ýazypdyr. Şu men diýip bilmejek zadymy gowudyp diýipdir. Şorta sözler bilen ýiti. Murada ol gelinler İngiliz dilini bilen ok, olar Amerikanyň şpiony näme bolup bilýär diýip ýazypdyr. Gaty dogry. Olar ýani Amerikanyň näde ýerleşýänini bilen oklar kartada. Olar näme Amerikanyň şpiony bolup bilýär diýip ýazypdyr. Gaty dogry belläp geçipdir. Sağ olun gelince şol kommentariýanyda gaty dogry. Ýene bir sorag bar. МТ ýazýar. Какую форму правления вы считаете наиболее актуальной для менталитета Туркменистана? Вы же понимаете, что 30-летняя диктатура оставила след в людях. ДВТ имеет в своей программе ясное представление о форме правления в Туркменистане. У нас должна быть парламентская республика. Почему? Когда мы избираем президента, к сожалению, наше общество не так выросло, как вот на постсоветском пространстве другие жители других государств. Нас специально 30 лет угнетали, не давали развиваться. Ни в вопросах общественной жизни, ни в вопросах политической жизни, ни в вопросах, значит, социальной жизни и так далее, и так далее, и так далее. Нас ужимали везде. Нам запрещали вперед выходить. Нас только держали экономически, чтобы мы как вот слуги, как рабы кушали и работали. Все. Поэтому это сейчас открывается. Если мы изберем какого-нибудь президента, через пару лет ему начнут руки целовать, ноги целовать, и опять он станет диктатором. Хочет, не хочет, станет. Поэтому мы считаем, что на данном этапе надо сделать парламентскую республику. Почему парламентскую республику? Если президента изберем, он через пару лет диктатором станет, и он начнет, значит, автоматически фальсифицировать выборы, выигрывать и так далее, и так далее. А если мы парламентскую сделаем республику, и мы поставим премьер-министра и живой действующий парламент, тогда в любой день абсолютно, если этот правительство во главе с премьер-министром и его министры начнут взятки брать, или коррупцию, или власть забирать, в этот же день их может парламент в отставку прогнать. То есть мы можем власть менять в тот момент, который мы хотим. И власть, которая работает, будет подотчетна народу. Она знает, она должна работать хорошо. Не будет работать, тут же ее уберут, и она будет стараться. Например, в Японии через каждые 6 месяцев убирают власть. Власть, я имею в виду исполнительную власть. Меняется правительство.
Вы думаете, экономика Японии упала? Нет, она еще лучше работает. Она является сегодня на душу населения одна из первых стран, которая идет большими темпами. Поэтому Япония растет. Примеры показывают других государств, что эта форма сегодня рабочая для Туркменистана. Но, возможно, другие партии, другие объединения, наши люди будут против этой формы и потребуют президентские выборы. Тогда ДВТ должно подчиниться, потому что это большинство. Вот. Мы не можем сказать, как будет, но мы видим это через парламентскую республику. Инник sonra Türkmen devleti yadıya Mırada size bu sorum var. Berdimuhamedov ediyen işlerin sonu ne var? Eğer de Berdimuhamedov öz işlerini şuraya edip gidip yürse, men önkörüm aytdım. Biz paçalar var ya, paçalar vardan soň ol pasportlar çalışar, konstitusiýany çalışar, birinji konstitusiýany çalışandan soň bizim pasportlarymız çalışar. Konstitusiýa çalışandan soň doğru düşünün. Bir arz şikayet etmeyene hiçbir hakkımız yok. Eğer de bir köçe çıkıp arz şikayet etsek bizi vurup bilerler, basıp bilerler, zindana salıp bilerler, bizi kovup bilerler, bizim grajdansalymyzy alıp bilerler, bize köp zat edip bilerler. Ol dine padşahyň ıhtiýary. Sebebi bu döwlet bir adam bolýar we şoň tohumyny. Ýöne eger biz ýankaý düşmýäli öz arz şikayetlerimizi aýtsak, bizimni şu alýan aýlyklarymyza ýaşap bilemdik. Bizim çüregimiz ýetemok bize. Biz bary ölüp gidip oturýarys. Bizim çağlarymız geljege aňarda dursun. Bu dogulmalym. Şuraya gidişine diýip tursak, onu biz ya Berdimuhamedow işleder, işledip bilmekmika diýen ýa bar ukyplygy ogrulamak. Onda biz şunu çalışmaly boluruz. Kanun esasında. Täze saýlawlara geçirip, bunu derhal atstavka berip, täze saýlawlara geçirip, wagtlanýa hökümet töredip, meclisi saýlawlara geçirip, meclisdäki adamlar saýlap, şolar haýsy döwlet bolmaly? Prezident döwletimi ýa-da prezident parlament döwletimi ýa parlament döwleti bolmalymy diýip, şolar karar çıkarıp, netije çıkarıp, halk bilen maslahatlaşyp, halk bilen maslahatlaşyp ýani hakyky saýlawlar. Her künjekden adam gatnaşar saýlaw we şol adamlar saýlar. Ol prezidentiň görkezmesi ýa wagtlaýan hökümetiň görkezmesi bolmaz. Halkyň görkezmesi bol. Halk saýlar. Biz şoňa ýa-ni ırza bolmaly we şony hormat goýup, şol kanunlary, kararlary ýerine ýetirmeli. Ine şu durmuşda biz reformalar edip gider. Kim haýsy hökümet bolsa şo bolsun. Haýsy kim prezident döwleti bolsa ýa parlament döwleti bolsa tapagy ýok. Biz şol öňe ýerine ýetirjek hökümetiň ýolbaşçysyny prezident bolýan ýa birinji minister güýçli, ukyply, tejribesi köp. Şu bizim döwletimizi gozgap bilýän, bizim ykdysadyýetimizi, sosial durmuşymyzy, hal ýagdaýymyzy, siýasatymyzy öňe akil biljek we bütün dünýä bize hormat goýdurup biljek adamy öňe saýlamaly. Ine şu bizim maksadymyz. Şonuň üçin biz içimizden en gowusyny saýlamaly. Biz häzir içindäki adamlar tanamdyk. İçinde badyr adamlar güýçli çykmaly olar öňe. Ine häzirden çykmady, görkezmeli. Şu bizim diýen hereketlerimizi öz ýa pikir boýunça herekete girip gitmeli. Erteki gün şol adamlar reform ederler, ýolbaşçy bolarlar, aktiv bolarlar. Şonuň üçin biz şonu içindäki Türkmenistany adamlardan garaşýarys. Ine şunun bilen men soralar bolman soň başlan men şu ýeki özüm geçirýän, assistentim ýok. Şonuň üçin şu gysgaçyk efirimi men tamamlaýan. Sizin soralarınıza indiki efirimde jogap beren. Hemmäňize taň ýalkatyn, bizi dinleýänimize, bizi ýerleýänimize we öz watanymyzyň geljegini pikir edýänimize. Sag bolun, taň ýalkatyn.